25 jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Diyanet şu kun biz özümüzü musulman bilýäs. We Yslama iftihar etýäs. Yslam biziň dinimiz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem biziň pygamberimiz diýip şoňa iftihar edilýär. Şu diýanaty ke şu kun biz şony rahatçyk rahatçylyk bilen azan çekip dus. Beş wagt namazymy okaýas. Şi rahatlyk bilen ele gelen zat däl. Magtym şahyr rahmetullahi näme diýýär? Magtymguly özge dini bozdular diýýär. Yani Yahudileri, Mesihileri şo zamanda öz nowuny bozupdyrlar gelip. Şoň ola adamlara zulum etýärlermişdikler. Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler, jefa çekip din yslamyny düzdüler. 63 ýaşynda geçdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yklym, yklym gezilipdir. Şäher-şäher gezilipdir, nagadarha kynçylyklar çekilipdir. Takeşi yslam älem-jahana ýaýrasyn. Adamlaryň hem dünýesi abat bolsun, hem ahyreti abat bolsun. Täzelikde bir kitap terjime boldy. Meň meşwerem şu ki şony, ýani her musulman okysyn. Futuhuş Şam diýe. Futuhuş Şam. Musulmanlaryň şol Rumi kafirler bilen uruşmaklygynda şo zamanyň Hosrow Perwiziň adamlary şo zamanyň kafir İranylar bilen uruşmaklygynda çekilen zähmetli zatla filmde görmeseň ynanar ýalak däl. Öten agşam men şo kitabyň şowguna ýatmadym ýaly. Täze elime geldi. Awal arabyýetinden habarym bar. Arabynda da agyr-agyr logatlar bar. Bir rahatlyk okyp gitmeklik aňsat däl. Ahun da bolsaň. Emma elhamdülillah şo şey terjime bolupdyr. O beter bir jalyp yani. Beter bir owadan ýazylypdyr. On şol diýanat, şu zähmet bilen ele gelelligi hakka içeli belli bolýar. Ondan ol bir zaman eken musulmanlar şu diýanat diýilýän zat, din diýilýän zat, şu cennet diýilýän zat, o dünýe diýilýän zat zähmetsiz ele gelmeýär. Kepsiz, gurunsyz ele gelmeýär. Kynçylyksyz ele gelmeýär diýip boýun alypdyrlar. Kynçylyk çekmeklik de olara aňsatmyşdy geçenlerimize. E şu türkmen gowumyň özi Seljugyla bar ha, Seljugyla. Ya Osmanyla bar. Şola näme? Şola türkmen şola. Şola türkmen bolup türkmen il arasynda edalaty ha diýanaty orta getiripdirler. Älem jahana da kafirlere garşy durup nagadar ha şehitler beripdirler. Şu häki türkmen gowmy ki şuň kun aý ganymat bolsa bolar. Beýdip bermelidir muny. Diýanaty näme de hulas etdi şu türkmen bilýän. Namaz okuýsaň bolar. Ha, mesjide barsaň bolar. Halk bilen işiň bolmasyn. Beter beýdip bermelidir muny. Şu türkmen gowum geçen zamanlarynda, geçen garlarda palança 100 ýyl, 900 ýyllagy ummat islama hükümet edip, edalat ýördüp, kafirlara nagadar ha barahim dogrulyklary kök edipdirler yani. Näme üýtgetipdirler bizden? Fikri üýtgetipdirler da. Çün şebet endişe gowmi harap, gayri halis gerdet bize simi nap diye. Fikir harap bolsa amal harap bolýar. Asıl adynda fikir harap bolýar da. Türkmeniň namysyny 40 ýyl mundan owal eger bir adam şony çep gözlesemişdik. Türkmeniň namysy mundan 40 ýyl mundan owal hyýabanda yklap bereni ýokdy. Türkmeniň namysy namysdy, türkmen namysyny jan berjekdi. Emma şu 40 ýyl 50 ýylyň içinde bize näme etdiler? Şol fezaýy mejazyň tebligatlary bilen zatlar bilen näme etdiler? Bizi pyçakladylarmy, taýakladylarmy, tüfeňledilermi? Näce şol o ýagdaýdan bir ýagdaýa getirarlar ki, bu gün belany süt bar, ahim kulen wel bolgul jamaada. Näme etýäpdir? Şon şebet endişe gowmi harap. Fikriň üstüne üýtgediler. Üýtgetdiler. Fikriň üstüne işlediler. Ha, aý ganymat bolsa bolar, ýüreň dogry bolsun diýdiler da. Halal haram, mehrem namehrem, namys gaýrat, gujur, ýüreň dogry bolsun diýdiler. Çün şebet endişe gowmi harap, gaýry halis gerdet bize siminap. Mireden der sineş kalbi selim diye. Fikri üýtgedimi, ýürek üýtgýär. Mireden der sineş kalbi selim, der negahu kec ayet mustaqim. Dogryny öwür çünýe diýýär. Sesinden owal başda näme bilmeli? Pes nuhassin baýeteş tätiri fikri. Onuň üçin fikrini dogrulamaly. Kaýaşy dogrymy ýa dogry dälmi? Hı? Dogrymy ýa dogry dälmi? Pes nuhassin baýeteş tätiri fikr, bädeden asan şebet tämiri fikr. Sonra fikir dogrulansa amalla dogrulanýar. Bilýär. Ondan şu taýdan biziň gadym türkmenlerimiz dogry diýanatda durma bolanlaryna sadece näme diýipdirler bilýäňmi? Gewün gören cennet görmer diýipdir olar. Ýani bu da Hudaý Taalaň rezaýatyny, diniň, şerigatyň hokmuny her bir zatdan göňde görüp durlar-da. Gewün gören jennet görmer diýipdir gadym türkmen. Emma bu türkmen näme diýýär? Aý, ganymat bolsa bolar diýýär. Beýdip bermeliler diýýär. Sen şo datga bar bilýäň, Kelalda datga bar, Kümmetde datga bar, Gürgünde datga bar, Akylada datga bar, Kümüştepe datga bar, ben datga bar. Sen şu datganyň ýanyna sen şo bar. Eger şu datgaň içinde bir adam tapsaň, namazdan çüým gurşan bolsun, arazadan çüým gurşan bolsun, zekatdan çüým gurşan bolsun, hijapdan çüým gurşan bolsun, hemmesi bir garş ýerden çüým, entejik gürrüňden çüým, hemmesi dünýede ýumuş gelip ýa, Allah şoň içinde bir däne adam ki dinden çüým gurşun tapmak kyn ýa. Gadym türkmen din üçin urşupdyr, din üçin gylyçlaşypdyr, din üçin jan beripdir. Emma bu gün din üçin urşmak bolsa, aý ganymat bolsa bolar. Dünýä gezek gata arda bir dost oglanlaryň biri näme diýýär bilýäňmi? Iki doganyň arasynda, diwarynyň arasynda gürrüň döräpdir diýýär-de. O bir dogan bu doganyň diwaryna 2 sant ýarym geçipdir diýýär. Diwar ören bolmaly-la, 2 sant ýarym geçipdir diýýär. Etek köki dogry bolmaly, kerbiji 2 sant ýarym geçipdir diýýär. Näme edipdir diýýär bilýäňmi? Häki saplaýan desgalar bilen şu gapdan şeýle 2 sant ýarym ýondurypdyr diýýär yzda Sizce türkmen şu kun üýtgewli bilýäňmi? Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym, diýanatyň eger diýanatyň dogry düşünilse, din üçin jan bermeklik gerek, din üçin wagt bermeklik gerek, din üçin abraýdan geçmeklik gerek. Diýanat ýolda kynçylyk bar ýani. Sen şöyle danışka girecek bolsaň kynçylyk ýokmy örnäm? Müellim boljak bolsaň, mühendis boljak bolsaň, mekanik boljak bolsaň, ussa boljak bolsaň, galaba sen ýarty üçin belli ýer ussa. Dogman geçen falan diýip, ony getir, muny getir diýip. Diýanat da ýolda şeýle. Islam ýolda da şeýle. O dünýäni gazanmaly bolsa, ýa eýýuhan-nas, eý adamlar, in kuntum fi raybin minel ba'th, eger küçekden şekiňiz bolsa, öwrüläp dirilmekligiň hakynda Fe inna halaknakum min turab Allah biz bişek sizi toprakdan ýaratdyk. Summa min nutfe soram bir damja suwdan, summa min alaka soram siz gara gan bolduňyz, summa min mudgatin muhallaka we gaýry muhallaka soram bir bölek et bolduňyz. Näme üçin Allah Taala bizi merhele merhele ýaradypdyr? Linubeyyine lekum size düşündirmeden üçin diýýär Hudaý Taala. Iman şu. Iman şu. Wurudiýe gümbetde ýa hurujiýe gümbetde bir ýumruk gaja oglanjyk goýsala, daýy, öwde pulis bar diýsinle, özi adamda näme ekstremler kökedýär. Suratly kontrol bolýar, bimäň gaýgysy, Maýyn efendiniň gaýgysy, hemme zat kemerbent jaýyna gelýärmi, gelenakmy? Näme bar şu öwde pulis bar diýipdir-de, papagyna döneýin bir zat diýse diýýär Emma Allah Taala da bizi gorkuzypdyr aýendeden. Ya eyyuhan-nas ey adamlar in kuntum fi raybin minel ba'th eger küçekden şekin bolsa öwläp direlmekniň hakynda ölüme hem ekşananýar. Ölüme şek etýän adam ýok. Ölüme şek etýän adam ýok. Ölenden soň direlmek bar, hesap kitap bar, hemişe ýaşaýyş bar. Bir ýyl, 100 ýyl, 1000 ýyl, 200 müň ýyl, 1 milliard ýyl hemişe ýaşamaly. Ýa lawurdap duran ot, ýa bir gülüstan jennet, şoňa Hudaý Taala dawat beripdir. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar gabatlaýan gulak asyň. In kuntum fi raýbin minel ba'd eger küçekden şekiň bolsa, öwrüläp direlmekniň hakynda Allah Taala oýlanyň diýä. Näme oýlanmaly? Öz hylgatyňa, öz ýaradylyşyňa oýlan diýä. Sen nirden geldiň sen? Özüňe fikr et sen diýipdir-de, kyýamata ynanjak bolsaň. Pygamberyň wagtynda kafirler jak-jaklaşyp gülüşerlermişdikde. Muňa aýdyp beren kefini öwürläp direlmeli diýä. Şu zamanda da badaý o dünýä gidip gelen mamy, baryp gelen mamy, he, şolara Hudaý Taala Kuranda näme diýýär o-da? Felýanzuril insanu mimma huliq. Ynsan öwürläp direlmeklige ýagyn etjek bolsaň, pulysyny aljak bolsaň bir ýumruk galak oglanjyk da saňa ynandyrýar. Hol öwde bar diýse boldy şo. Şaýatda allaýan bolsun. Emma Hudaý Taala özüňe oýun seni ynandyrjak bolýar bize. Fel ýanzuril insanu mimma huliq. Ynsan gözesi nämeden ýaradyldy? Hulika mimma indafiq. Ol ýaradyldy şol aby jähendeden böküp çykýan suwdan. Suw nireden çykýar? Ýahruju min beýni sulbi we taraib. Ol suw çykýar erkek adam biriniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Ýa Rabbi ýene näme diýjek bolýarsyň? Batyrly ýatan zady Hudaý Taala Kuranda getiripdir. Näme diýjek bolýaň? Innehu bişek şol zaty ki, bizi ýokdan bar edipdir, enelerimiziň göwresine ýaradypdyr. Ala raj'ihi la kadir insan öwläp direlmeklige set-de-set kadyrdyr diýýär. Ne ölüm bar öwde. Şu iman dogurlamaly. Imandan sonra amal dogurlamaly. Ruzy mahşer ke can gudaz babat, evvelin purses namaz babat diýýär. Başda nämeden soraljak bolýaňmy? Namazdan soraljak. Oňa yslam ýoly ýaşajak bolsak, şoňa iman gazanmaly. Iman dogrulamaly, amal dogrulamaly. Oňa yslam ýolunda bar, ýüze ýüz kynçylyk bar. Kep bar, gürrüň bar. Ýöne bir geň galmaly zat, Pygamberiň wagtynda musulmanlara garşy kafirlemişdik. Bu zamanda musulmanlara garşy musulmanlar bolagly. Sure Welil Mutaffifiniň ahyryny oky. Weýlül lil mutaffifin 30-njy paraň içinde kafirleň ahlaklaryny aýtýar. Innellezine ecremu bişek kafirler kanu minellezine amanu yedhakun imanly adamlar görenlerine gülýärdiler diýýär. Şu gün musulman da musulmana gülýär. Musulman sakgal goýsa bu ne etip kesip diýýär. Oňa pygambere meňzejekden men bu ne etip kesip diýýär. Ha, zenanalarymyz ýüzüni örtse bu ne etip kesip ýok. Bibi Fatyma sözlemişdik da. Hazreti Aişe sözlemişdik da. Innellezine ecremu bişek kafirler kanu minellezine amenu yedhakun imanly adamlar görenlerine gülýärdiler diýýär. We iza marru bihim yetegamazun şolaň gapdallaryndan geçenlerine göz gypýardylar diýýär. Barýar ha görýäň. We iza ra'awhum qalu inna haula'i ladallu görenlerine de ho gomrahlar da barýar. Ha ýoldan çykanlar da barýar diýip aýtýar. Öwlüpde han wadasynyň ýanyna baranda jak-jaklap gülüşýärler, palany şeýle bolupdyr, palany beýle bolupdyr diýip diýýär, bilýäňmi? Onsoň şo taýdan öze o zamanda kafirler musulmanlara garşymyşdyk. Emma bu gün musulmany bi elm bila nisbet, biduni elm bila nisbet, jahil musulman bila nisbet, musulmana atdak ýa ne etip gezip ýa bular diýýärler, bilýäňmi? Nämenden habary ýok. Häki Magtymguly şahyryň aýdan kebi, Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler, jepa çekip din yslamyny düzdüler diýýär-de, şu jepa çekileni ýadyndan çykyry, näpor musulman bolanyny bilenak, bilýäňmi? Onuň şu taýdan musulman doganlarym, yslama görä ýaşajak bolsak, ýagny kynçylyk bar, kep bar, gürrüň bar. Kynçylyklar nämeden çürin? Kynçylyklar awwala sen çyn imanlymy ýa çyn imanly dälmi? Hudaý seň belliňi etjek diýipdir meni. Näme? Sen şu danışga girjek bolsaň, bar bir imza gerek da, saňa ahyrdan şeýle wurudi imza gerek. Haýsy bir sen üýşmeleňe girjek bolsaň, saňa ahyrda bir täýit gerek. Imtihan alýarlar senden. Hem injiri sen karhana salmaýarlar ki, salýarlar injiri. Nirde işlediň, sabygaň näforum, näjire, he? Danışga girjek bolsaň, mühendis boljak bolsaň, dükder boljak bolsaň sen nägadar marahiller geçirmeli, osam sen hä, hawaçy falan dükder diýip imza atýarlar da. Kasam da berýärler, tä dogry işlejek diýip bilýär. Musulmançylykda da şeýle, eger bu Hudaý Tealanyň ýanynda magbul boljak bolsak, ýöne la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýdiň, bu bilen Hudaý Tealanyň ýanynda ýöne magbul bolup bolmaýar, kynçylyk bar. Sure Alif Lam Mim, ýa Sure Ankabut bardyr. Sure Ankabutyň baş şagyny oky. Alif Lam Mim Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nasu aý adamlar güman etýärlermi? An yaqulu kaýsylar amanna biz iman getirdik wa hum la yuftanun. Imtihan edilmediler diýe. Şony güman etýäňmi diýýär. Kep bolmar, gürrüň bolmar, kynçylyk bolmar, malyňa, janyňa, abraýyňa, sylagyňa, hormatyňa hemişe iman getirdim diýip, ýöne sawlarmyka diýip güman etýäňmi diýýär Hudaý Taala. Näme etjek onda ýa Allah? Imtihan etjek men diýýär. Imtihan näme Wa laqad fatannallazina min qablihim Gatdan ondan olardan owal geçenleri imtihan etdik. Näme üçin diýim? Feleýa'lemennallahü'llezine sadaku Allah Teala dogry sözlerini ýüze çykarjak. Ve leýa'lemennel kâzibin ýalançylary ýüze çykarjak diýýär bilýän. Ve leýa'lemennel munafikin munafyklar ýüze çykarjak diýýär. Adam şu taýda musulman doganlarym sözüň gysgasy ki İslama görä, Kur'ana görä, şeriata görä ýaşajak bolsaň kep gürrüňi gapdalyňa sürt dögeber. Ha, şu wagt sen dünýäň hakynda bolsa her form gezip berelde bar. Eli näme jüri boluň, ştan ýyrtyk gezip ýe. Näce jür bol bilýäň? Şoňa baryp sen palan diýseň saňa näme diýýär-de? Biz-de şu günki musulmançylygymyzda şeýle. Yslama görä, Kurana görä şerigatyň haýsy hökmüni ýöretjek bolýaň, amal etjek bolýaň, gapdalynda bir at daksa, saňa näme diýen şolarda. Size näme hi? Ha, sen bir at dakýan bolsaň git. Ol daryň diliň gezip bilere at dak. Sen at dakýan bolsaň git, şerigata ters bolup berer at daky. Toýunda arak palap berlere at dak. Toýunda namysyny orta çykaryp oýun çykarlara at dak. Biz kim bolsak pygamberimize görä boljak bilýäň. Musulmançylykda makbul boljak Hudaý Taalanyň ýanynda kynçylygy bar musulmanda. Göwün gören jennet görmer, Hudaý Taaladan göwnde hiç kim ýok. Her kim her näme diýsin, adamyň göwnüni görjek bolup şerigaty depelemelilerden diýen. O zaman indi baraýly bu gijeki jelsi syratymyza. Pygamber Hudaý Salamyň syratyndan dersimiz şak bardy ki Pygamberimizi Mekke'den Borak diýen bir gaybi atulaga mindirip-de nirä alyp barýarlar? Beýtül Mukaddese haşa alyp barýarlar. Hazreti Cebrail aleyhisselam bilelikde barýarlar. Ýolda otam bir belli-belli ýagdaý bolýar pygamberimiz. Beýtül Mukaddese haşa barýarlar, muhtelif azaplary görýär. Muhtelif nygmatlary görýär pygamber aleyhisselam. Bu näme? Bu näme? Bu näme diýip soraýar. Ki geçen jelse şoň näsana geçdi. Indi ýolda şo pygamber şol syratynyň yzyny, dessanynyň yzy. Hakyky bir dessan. Pygamber aýtdy diýe, bir ýerden geçdik diýe, şu tada diýe bir topar adamlary gördük diýe. Ki şolaň ferji, aleti tenasulisi gabat ýeri örtügül bir bölek parça bilen diýe. Galanlar şudur şuna loh diýip aýtdyk da. Çuw ýalaňaç erkekler bar, heleýler bar. Fakat şoň gabat ýeri örtügül diýe. Otam şo sada eýni düýe ýalak, sygyr ýalak otlak gezip ýerli diýe. Iýen zatlary näme diýe? Zeriýa diýe. Zeriýa iýerler, zakkum iýerler. Zeriýa diýerler näme bolýar? Zeriýa diýerleri Mekke'de bir ýaşyl ot bolmaly, semmi, ajy, öt ýaly. Düýe indi her nämäni iýýär-de, düýe-de şony gök wagtynda bir mydar iýen bolmaly. Gury ýerinde düýe-de şony iýenakdy. Hal ataka hadithul ghaşiýe wujuhun ýewme izin haşi'a amiletun nasibe tesla naran hamiýe tusqa min aýnin aniýe leýse lehum ta'amun illa min zari' şu zari' şu. Hal ataka hadithul ghaşiýe Eý eý Muhammed Mustafa eý eşidýän adam saňa aýa kyýamatyň habary geldimi diýe. Hal ataka hadithul ghaşiýe kyýamat näme bolar? Wujuhu ýewme izin haşiýa Nägadar adamlar erteki gün zelil har boljak şu zada. Näme üçin? Amiletun nasibe. Amal edipdirler. Şerigata ters müşrik ýöne. Sogap gazanýan diýipdirler. Emma Yslama görä dämişdik. Kurana görä dämişdik. Amiletun nasibe. Imansyz gidipdirler. Tesla naran hamiye. Lawurdap duran oda girjek diýip adam. Ýöne eliňe ot degmedi da, hiwi diýip şogilýän abat diýip, bir eliňe ýag syraýa, otjaga degaýa hi. Ýaňky juş bilen işläp durkala aýaňa syranda aýaň patynaklatýar bilýäňmi? O tada o jüre dä. Tesla naran hamiýe şo lawurdap duran oda girmeli. Tusqa min aýnin aniýe suwsallaryna bir aňrybaş gyzgyn suwdan içjekler. Tusqa min aýnin aniýe leýse lehum taamun ýok şol üçin taam jähennemde şo lawurdap duran oduň içinde taam ýok meger illa min zariý diýe. Zariýa berjek diýýär. Şo da şu öt ýaly otuň içinde o öt ýaly oty şo tada cehennemiň içinde berjek. Leýse min ta'amin zariýa. La yusminu we la yughni min ju. Iýen adam garna doýjak ke, adam hiç bir semrejek ke diýýär. Başga näme berjek şolara? Zakkum berjek. Kim kabula? Peygamber Hudaýdan şol adamlary görýärler, şu ýalaňaç gezip ýörler, heli erkekler, gabat ýeri örtügli, zariýa iýýärler, zakkum iýýärler. Zakkum diýýärler näme? Inne şecerete zakkumi ta'amul asim. Zakkum diýenleri inneha şeceretun tahrucu fi aslil jahim. Ho cehennemiň içinde bir ot gögerýär diýdi. Bir bag gögerýär. Şeceretun tahrucu fi aslil jahim. Cehennemiň içinde bir bag gögerýär. Tel'uha ke'ennehu ru'usu şeyatin. Miweleri bar diýä. Eýni baran şeytanyň kelleleri ýalak diýä. Bir nejis, nejis miweler bolmaly da. Tel'uha ke'ennehu ru'usu şeyatin. Fe innehum la'akiluna minha. Ohm şol zekadyny bermän ýerine adamla, üşürini bermän ýerine adamdan bir azaby şo boljak, şo da şol zakkumdan iýjekler diýýär. Femaliuna minhel butun. Iýip şondan garyn doýurjaklar diýýär. Feşaribun aleyhi min hamim. Oň depesinde gyzgyn suw içjekler diýýär Hudaý saklasyn. Yetecerruhu. Sen şu wagt çaý içjekde bolanda etýän da diliňe degende. Lawurdap duran ody içip boljakmy näme? Suwly ody. Lawurdap duran gyzgyn ody. Yetecerruhu. Jür'e jür'e içýär diýýär adam. Suwsap dur başga zat ýok. Ve la yekadu yusiguhu ve yatihil mawt bokurdakdan geçenak ve yatihil mawt ölüm her ýerden gelýär ve ma huwa bimeyyit öljek däl diýip Hudaý Taala. Öli adam öli adam boljak öljek däl diýýär. Şo jüre Hudaý Taalaň gazaby gaty güýçli ýani jähennem. Näme üçin azap gelipdir bilýäňmi? Kuranda bir ulaka bir dawa bar. Şu jähennemileriň hakynda Allah Taala näme diýýär bilýäňmi? Innehum elfew abahum zallin diýýär. Şu jähennemiler ötelleň geçenleriň gomrahyda tapdylar diýýär. Aý atalarymyzyň ýoly diýipdirler da bilýäňmi? Ötelleň geçenleň ýoly bolar, gadymky ýol bize bolar diýýän kep Kuranyň aýtşyna görä jähennemileň aýtýan kep şo dogrusy. He? Cehennemiyle aýtýan. Innehum elfew abahum zallin fehum ala atharihim yuhraun. Aý şu gadymky ýol bolar, geçenkileň ýoly bolar diýip-de, şu gadymky ýol kitap bilen şu kitapdan kökedeňde, Kurandan kökedeňde, şerigatdan kökedeňde daýanjy näme diýýär? Elfew abahum zallin. Şu ötenleň geçenleriniň ýüzüne düşýär diýýär. Şu kimiň eddaasy bilýärmi? Şu gün gynasak-da musulman şeýle bir ýagdaýa girdi. Musulman şeýle bir ýagdaýa girdi. Ohm ya Resul Hazreti Cebrail Aleyhisselam ya Cebrail bula kim diýer da? Onda bula ol bir adam dedi ki zekatyny bermeýär dedi. Şu gün zekat bermekde gerek gada nagt hile oýnaýarlar bilýäňmi? Körekenine berýär da. Ha sen körekeniňe berseň gyzyňa berdigiňdir da näme parh edýär o? Körekeni jan sag, keýpi kök hemme zat jaýynda. Gyzyňa bermege dogry dä, körekenine berýär. O sen tohumyň diýende garyp ba, muhtaç ba, gerekli ba, olaýdan olaý ýetirmän ýerem ba. Sen muny gözleňak, gyzyňa bermäge dogry däl, körekenine berýär. Dogry aýtýan körekeniň bir ýatan meriz bolsa, heý. Aslen günäsi geçmeýän bolsa, onda bir zat. Ýok, şeýdip ýol oýnaýarlar şu gün. Şol adamlar ertir kyýamat güni Hudaý Tagalaň zekat berdi adyny almaýarlar ýani. Hudaý Tagalany aldap bolmar ahyr. On bulardan geçdiler, geçdik diýýär adam. Aňyrrak bardyk diýýär. Bir jamaat gördüm diýýär Pygamber Aleyhisselam. Gazan gazan et pişirildi diýýär da. Bir gapdalda arassaja et. Butdandyr, goldandyr, arassaja et lap lakyrdyklap du, hoşbu, mulaýym, ajap bir ýokumly Tagam bar, ys bar. O bir gapdalda gazanda porsy, aňkyp barýan et bar. Nagat adamlar bäri heleý erkekler durlar. Şoňa garşy ugrarlaryna o arassaja ete, arassaja gazana garşy gitmäni, şo teleke ete, porsy ete garşy barýarlar diýýär. Onda Jebrilden soradym diýýär, bula kim? Onda şular seň ummatyňdan bolýar, şu seň ummatyňdan diýip, musulmanlaryň gürrüňinde, kafirleriň gürrüňinde. Bular seň ummatyňdan ol bir erkekler, ol bir heleýler ki, öz arassaja heleýi bar. Hala, halajak aýaly bar, halajak oglan-uşagy bar. Şu öz zenanasy bilen hem ýatyp turmany, öz zenanasy bilen bolmany, bu zenanany goýup gidýär, ol haram zynaň yzynda gezýär diýýär. Şular şol adamlar. Ol bir zenanalar diýip şular diýipdir ki, adamsy bar. Hemme zat tekmil, hiç bir kemçiligi ýok. Öz adamsyndan şu ýüregi öwrüp Ýok, ýok, adama sataşyp, gijelerini gündiz bilen gabat her bir ýagdaýda başjaki haram suratynda başjaki erkekler bilen geçirýän heleýle erkekler diýipdir Hudaý saklasyn. Hadysda gelýär, Pygamber Hudaý näme diýýär bilýäňmi o-da? Iňki ulakon günä, mä min zembin Hawa. Ba'de şirki a'zamu indallah. Şirkden soňra iň ulukan günä Allah Taalanyň ýanynda näme diýýär? Ol bir nutfe ki, ol bir rahim ki şoňa halal le, şoňa jaýlaýar diýýär-de. Ýene zina etýär diýip aýtdyk. Iň ulukan günä şo diýýär. Şirkden soňra. Ýene hadysda gelip Pygamber sallallahu diýipdir: La yezni zani we huwa we huwa yezni we huwa mu'min. Bir adam iki zyna edip du, heleýden erkekden, çe adamsy bolsun, çe bolmasyn, şo zyna edip duran ýagdaýynda iman ýok diýýär şonda Pygamber. Iman küllen wujudyndan çykýar diýýär da. Şo ýagdaýda ölüm gelse, şol adamdan imansy gitjekden hiç bir şek ýok ýani. Soňra Pygamber näme diýdi? Ýa ummeti Muhammed, eý ummeti Muhammed diýip Pygamberimiz. Wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah. Allah bilen kasam, Hudaý Taaladan gaýratly hiç kim ýok. Wagty ki şoň biri şoň bendesi bilen zyna etýär diýe, Allah Taala beter gaýratyny berýär diýýär-de. Ýer şonda ýa Rabbi Alla ejaza berseň ýuwdaýyn diýip aýtýar diýdi şo zyna edip duran adamlar zenanalary. Indi Hudaý sen rahman salyp diýe ejaza berenak diýdi. Derýa kenarda şol fesat etýärler. Ýa Alla ejaza berseň bir şuny şu durşuna barasyn ýuwdaýyn diýip aýtýar diýe. Hudaý Teala ejaza berenak diýe. Aýda ýylda bir wagtda tsunami berýär ki adamlar ondan ders alsyn diýip bilýäňmi? Ýa ummeti Muhammed diýip pygamberimiz, Wallahi law ta'lamuna ma a'lamu. Allah bilen kasam diýip pygamberimiz, eger meň bilýän zadymy siz bilseňiz, la dahiktum qalilan we la bakaytum kesira. Köpden köp aglap, azajyk gülerdiňiz diýdi. Öz zenanalaryňyz bilen düşekde siz rahat oturyp bilmerdiňiz. Eger men bilýän zadymy siz bilseňiz diýdi. O tada näme barlygy belli däl ýaly. Öňlejik bir däne jawan oglany, tarymy aýtýarmyş, 2-3 ýyl bolan bolsun. Bir jawan oglan 18 ýaşynda. Bir gadry hoş tip, bir gadry awadan şi bir ölüpdir. Ölende de muny hulasa bir vurupdyr, bir zat edipdir, ne yapalım ölen belli bolmapdyr. Üç günden soňram şon gabryndan çykaryp, şon muşkafy edip, näme derekde ölenini bilme bolýarlar da. Babar et bara şu şu üç günüň içinde Şu şeýle bir öwez bolup durşuň gabryň içinde çehresi, reňgi gap-gara äslen türkmen bir zat bolsa nejis diýmeýärmi? Wehşet etýäň şoň ýüzüň gözlemäne. Näme etýänmişdik? Namaz okymýarmyşdyk, musiky eşidýärmişdik. Fakat şi. Ýogsam halkyň namysyny gezip beren ne? Başga bir telekeçiniň ýüzüne däl, bir hanabadan sorapdyrlar. Näme etýär çylagyny ki musulmanyň çagasy? Näme etýärdi? Namaz okymýardy, musiky gulak asýardy diýe. Şujra Hudaý tebarek we taalanyň azaby bar, hem gaty güýçli. Şeýle ýa Jebrail hawa, şular seň ummatyňdan bir erkekdir, bir zenanlar eke, öz arassaja zenanasy bar, halaljak adamsy bar, o bilen işi bolmany zyna yzyna gitýän adamlar diýipdir. Soram ýene bir ýerden geçdik diýip pygamberimiz. Bir agaç bar diýip ýolda, top somup duran agaç, her kim şoň gapdalyndan geçende ýyrtyk goýberýär diýip. Mundan geçseň muny ýyrtyk goýberýär diýip. Onda ýa Jebrail bule kim diýdin diýip. Onda bula seň ummatyňdan ol bir adamdan iki garetgeri ýetýärler diýýär-de. Ýol kesýärler diýipdir. Bas motoryny alýar, bas maşynyny alýar, ýene bir zat etýär, şol adamlar şüpürm boljak diýipdir. Şun açaga olara ses barýan nädir ha? Hawa biz belen gubamy kaýyp otyr daptar bilýäňmi? Gapyny açsaň inşallah ses barar ganymat ýene bolsa. Soram ýene bir gowmuň ýanyndan geçdim diýýär. Kän odun üýşüripdirler. Kän odun göterip äkitmelimi basaran diýýär. Muny äkidip basarmaýanlyga bir gapdan ýene odun üýşürýär diýýär. Muhammed Jeresandan soradym, "Bula kim diýdim?" diýýär. Onda bula bir seň ummatyňdan ol bir adamdyr ki başga adamda şonda kän haky bar, hukuky bar. Kän amanat şolaň ýalynda. Ony ödemeden bäri gaýtam ýene üstüne bararsyň, üstüne ýene-de amanat mündirýärler. Kimiň gürrüňi şu şäherdar o, bagyşdar o, fermandar o, fark etmeýär, patyşah o, her kim bolsun. Ol adam ki eliniň aşagyndaky adamlaň hak-hukugyny ödemese, Ertir kyýamatyň şu tada gaty ulakam bir ýük boljak ýa. Oglan da hakynda biziň mesuliýetimiz bar da. Oglan da hakynda sen şu wagt däde oglan owadan at dakmaly. Ene-ata at dakmaly. Din diýanatdan öwretmeli. Ýaşy ýetenden sonra bary bolsa çalamak şoňa näme ýanyna aýal alyp bermeli. Ki jamada fesatdan galsyn ýa. Şeýlemi hawa şeýle. Şuna şu forma adamda Ki hukuky ödemeden bäri gaýtam ýene oň üstüne ýük ýükleýärdi diýipdir-de. Soram ýene bir gowmuň ýanyndan geçdik diýýär. Ola ne yaparym? Dillerini, dodaklaryny demirden bolan gaýçy bilen kesýärler diýýär. Şu dil bar, dil, dili kesýärler diýýär-de. Dodaklary kesýärler diýýär. Otam bu kesip bu gapdaldan o gapdala irip başladymy, ýene bu gapdaldan dogrulanyp urýar diýýär. Oňa kesýärler, ýene dogrulanýar diýýär. Buna kim diýdim diýýär, sen ummatyňdan. Elmi taýdan bir wagtda bir kafirleň bir üýşmeleňinde kafirleň bir üýşmeleňi bolupdyr, men bir kitapda okydym ony. Galyban az ahangi pap ta ahangi nap diýip bir däne kitap bar. Köp danyşment musulman bolupdyr. Kafirler musulman bolupdyr. Öňräjik bir ateistleň biri Allah Celle Celaluhu inkar etmeýän samsyklaň biri Aý siz musulmanlaryňyzyň nagadarlary ateist boldy, bidin boldy, Hudaýy inkar edip gezip diýipdir-de. Musulman oňa gowy jogap beripdir ýani. Bila nisbet, hawa biziň samsyklarymyz Hudaýy inkar edip gezip siziň ylymlyňyz, bilimliňiz, danyşmendiňiz musulman bolup gezip diýipdir-de oňa. Şeýle däl, şuň şeýle boldy, şeýle dälmi? Bilan söz samsyk musulmanlar. Hudaý ki, yulicul leyle fin nehar. Hudaý diýenler kim? Ýulijul leýle fin-nehar, gijäni gündize getirýän. We ýulijul nehara fil-leýl, gündizi gijä getirýän. We ýuhrijul haýýe minel meýti, ölüp ýatan ýumurtgadan, däneden dirini çykarýan. We muhrijul meýiti minel haý, diri tawukdan ölüp ýatan ýumurtgany çykarýan. Enzele mines-semai ma, depeden ýagyn ýagdyrýan. Ja'aleş-şemse ziýa, güni nurany eden, güni nur, şyfr nur, bir nur berdirip duran. Wel-kamara nura, aýy taban eden. We kadderehu menazil, aýy ulaltýan, kiçeltýän. Allahullezî, Allah diýip şoňa diýýär. La ilahe illahu patyşahy patyşahan şol El haý zaty ki diri El kaýýum älem jany saklap duran La te'huzuhu sine emrikmeklik oňa ýok we la nowm uklamaklyk oňa ýok Mettehada sahibi-de zenanasy ýok we la welede ogluň uşagy ýok we la şerike lehu onuň manandy ýok Şeýle bir zaty ki hemme zat şondan habar berýär Huwel awwalu awwaldan barmyşdyk ol Awwal iki ibtidasy ýok, wal ahyru, ahyra çenli boljak, wal zahir, gudrat hemme ýerde görünip dur, wal batyn ýöne özi göze görnenak. Nä bolmaly sen nadan, şu görünmän duran korona ynandyň, näçe adamyň içini geçirenine, näçe adamyň malyny gapdalyny çişirenine, näçe adamyň malyny üstüne öldürenine, şu görünmän duran korona ynandyň sen şuň eserini görüp, şu Allah iki hemme zady ýaratdy, şoňa ynanaklamsyň. Şundan samsyk adam bardyr. Ne? Şundan samsyk adam bardyr. Muhammed diýipdir diýýär hawa, biziň samsyklarymyz diýipdir, ateist bolup gelip ýa siziň akyllaryňyz, ylymlaryňyz, bilimleriňiz, danyşment adamlaryňyz musulman bolup gelip diýipdir. Onam şo bir üýşmeleňde o ol kafir köpüsi içinde bir musulmanlar da bar, kary Kuran, hafyzy Kuran da bar. Onam şonda ýaňky kafirlaryň biri diýipdir, siziň Kuranyňyzda enäleke ölenden soň direlmek bar diýýäňiz. O taýda jehennem bar diýýäňiz. Elim şuny sabyt edigili, şu beden nälekem oda ýansa, 70 ila 80 derset ýanýar. Ondan soňram dige derdi bilmeýär diýipdir. Ylym şuny sabyt edigili diýýär şu wagt. Adam ýa şu ýanýar, ýanandan soň Hudaý saklasyn, 70 ila 80 derset ýanýar diýär. Ýüzden bada hem 80-e barsa şol awusy, ýanmaklygy dige derdi bilmeýär diýipdir-de. Biz o dünýä barma bolsa bararys, direlme bolsa direler, oda girme bolsa gireris, şo mukdar ýanar, soňra bize dert ýok diýipdir-de. Aýaty Kuran okyp duram şondan soň hafyzy Kuran. Kullama nadijat juluduhum baddelnahum juludan gaýraha liýazuqul azab. Kullama nadijat juluduhum ol wagty ki şolaň hamlary bişjek diýýär-de, ýanyp ýanyp patyrdyklap ýaryljak. Baddelnahum juludan gaýraha. Ondan başga ýene Hudaý ham berjek diýipdir. Ýa başga et berjek diýip Hudaý bilýär. Şonda şu jemgyýetde musulman bolan bolupdyr diýýär-de. Kuranyň hiç bir zady alma tersde. Ýöne galypdyr ki, ilim şuny bilsin ýa bilmesin bilýän. Ha, o Muris Bukay bardy, Muris Bukay. Ha, bir däne kitaby bar meň öýümde. Elim Kuran, Injil ýazgylar. Tahkyk edipdir, Injil bilen Tawrat elime bilen muwafyk gelmeýär, Kuranda hiç bir muhalifet ýok diýipdir. Şo-da awal kafirlaryň biri tahkyk edip, tahkyk edip jinin şynasyda şu Kuranyň aýtýany dogry diýip barahym musulman bolan adamlaryň biri şo. Şo-da o dünýä baranda inädekem o-da pygamberimiz näme diýýär şada bilýäňmi o-da etlerini, dodaklaryny, dillerini kesýärler, o gapdan ýene et çykýar diýýär. Ýa ýene kesýärler. Ýene-de, ýene-de kesýärler. Ýa Jebreýil bu kim diýdim diýýär-de. Bula kim diýdim diýýär. Onda bula ol bir nesihat berýän adamlar eke seniň ummatyňdan başda ulamala, bärde tebligyla, haýsy bir teblig etýän adam ki aýtýa diýýä öz amal edenak diýipdir-de. Şuly erteki gün Hudaý saklan şol adamlardan boljak diýipdir. Aýdyp özüň amal etmeklik gerek. Amal etmeseň aýtmaly diýen gürrüň ýok. Ol aýry bir wezipe aýtmaklyk, amal etmeklik aýry bir wezipe. Ýöne ikisini bileje bolmasyn. Ýa waý bahal ol ulamalar ki aýtmaýan bolsa bilýän. Olan gün näme bolar? Kapytada peygamberin hadisinde näme gerekdi? Ol ulamalar ki sen ummatyňdan sohandanana ummat hatsan ki mesdaq yaquluna ma la yefalun aýtýarlar eden akla şu ulamalar şula dodakgan dillerini keşek edip diýe. Emma ol adamlar ki adam aýtmaýarlar ba. Basyrýarlar ba. 159-njy aýat sure Bakara barda oky. İnnellezine yektumune ma anzalna minel beyinati vel huda min ba'di ma beyyennahu linnasi fil kitab ulaike la ulaikellezine la'anahumullah ve yel'anuhumul la'inun innellezine bir ol ulamalary ki yektumune basyrýarlar diýe. Basyrýan ulamalar bar bilýäň. Aýtmaýarlar. Ad üçin, magam üçin, mensep üçin, riýasat üçin kepden gorkýarlar. Innellezine yektumune bişek ol ulamalar ki basyrýarlar nämäni? Ma enzelna minel beyinati vel huda. Afaşkar deliller bar. Köre belli bar halal haramdan mesailler bar. Şolar basyrýarlar. Min ba'di ma beyyennahu linnasi fil kitab. Kur'an'da, hadisde, şeriatta, Tevrat, o zaman İncil'de hakka bellice zatlar basyrýarlar diye. Belli bolup duranlar basyrýarlar diye. Köre belli gürrüň diýýär. Hudaý sen näme diýýär? Şu ulamala ulaikellezine la'anahumullah. Şu Allahyň lanet eden ulamalar şolar diýipdir. We yel'anhumul la'inun. Tamam lanet etýärler, lanet etýär diýýär. Ha, sen şu özüňe barsa görä sen patyşa bolsaň, sen bile wezir beripdirsin da. Sen aýdanyň aýdanak. Aýtmalyny aýdanak, ýöne basyp saklap ketdi. Sen şoňa näme diýersiň? Sen bir birini sefir iberýärsiň, seň diýeniňeden ak, başga bir zat aýtýar. Basyrýar, başga bir zatlar aýtýar. Ne kadar sen şo sefirden gaharyň geler. Hudaý Taala da ulamalara ki, şolar ylym beripdir, bilim beripdir, hakykaty aýtmaýarlar, basyrýarlar bilýäňmi? Şolaň Hudaý saklasyn, Allanyň lanaty, ýa näme diýip aýtdyk bilýäňmi? Her kime Allanyň lanaty bolsa, şol adam imansyz gitýär. Ady ahun bolsa bolsun ýani. Megeriňki illellezine täbu Hudaý diýen aýtýar-da, illellezine täbu olar bar ki toba etseler diýýär. We beýenu açyklasalar diýýär, we aslahu islah etseler diýýär-de. Allah taala men rahmatym bilen dolanjak diýipdir. Şu türkmen ili görýäň-a. Sen şu Horasany gözle. Horasanda bir gitýärse, nagt gawulyklar bar şu taýda bilýäň. Horasanda mekdep, hejap, suw aýada palçyk bar, oň gürrüňi ýok. Medine Münewwerede de bar pygamber muallimi esli. Münafyk barmyş gapdalynda ýöne. O bir tebigy zat, suw aýada palçykda bar. Emma bar gör hejaplaryň özde. Ha, hüjreleriň özde. Terbiýetleriň özde git Beluçistany özde. Bu türkmenlerden emma biz ne gün bugün dargap barýar bilýäňmi? Bir basyrýarlar. Nagadar ýerde hemmesi ýemak. Ikilenjen olguýy emeli tapmak kyn. Emeli olgu bolmaly. Özi amal etmeli. Emeli olgu tapmaklyk kyn. Şoňa öz hanymadada hejaba gaýym bolsun. Halal harama gaýym bolsun. Şeýle ulamalar tapmaklyk bize şoň kyn bolugly. Ulamalaryň bet emeli sebäp bolugly. Aý el çeksene ahullar diýerler jawalla bilýäň. Näme diýip şoň kem bet emeli görüpdirler bizde. Onsoň türkmenleriň arasynda nagat ahun bolan sylag kän bilýäň. Şo şo sylag nireden gelipdir şo sylag? Şo sylag aňyrda bir gawulyk görüpdirler ulamalardan. Bilýäň. Bolupdyr türkmen ahunlaryň içinde üçür zekat eltip berenlerini tirliläp, lap tirli dolja, arpa bugdaý, üçür zekat, zeke üçür diýip getirenlerine bally maňa üçür çönak, git garyplara ber diýip aýdarlarmyş. Şeýle ulamalar barmyş o türkmenleriň arasynda. Bir däne ýalan allamajak bolup 6 aý zyndana giren ahun bar. Bir däne aýdaga diýip durýar, men aýtjak men alla paşa diýip diýdi. Şoja ulamalary görüpdirler türkmenleki awal şu ulamalar ahuly sylag orta gelipdir. Emma şuň gynansak da şol sylag hormat nagadar dewligli. Dogry hemmesini bir ýaga sürmeli däl, emma gynansak da köp ulamalar ahun mollalar ki ahun adyndan kesip ýerler bet olgu bolugly. Görelde-de millet tohum bar aý el çeksene diýip dur. El çeksene diýmeli-de, her jamatynyň gawy teleke bar, mundan-da şo gawyny saýlap almaly. Dükderleň içinde-de reşwet iýip beren bar, mühendisleriň içinde-de bar, şatyrlarda-da bar, teraşkarlarda-da bar, ranendeleriň içinde-de bilansbet halkyň namysyny ödäp beren bar. Her jamatda gawy teleke bar, ulamalaryň içinde gawy teleke bar. Gawulary näme bilen saýlamaklyk gerek ýa? Şeýlem hawa onda şeýle. Ondan soňra aňryrak bardyk diýýärsiň. Bir hoş mylaýym hawa gelýär. Bu näme diýdim diýýär, ony jennet diýip diýýär. Jennetde näme bar? Jennetde lehum ma yeşauna fiha. Halan zadyň bar diýipdir Hudaý Taala. Halan näme halaýaň sen? Näme halasaň Hudaý Taala jennetde bar diýipdir. Nirede? Ýedi gat asmanyň üstünde jennet bar diýýär. Jennet diýdik baglyk diýdigi. Baglyklar bar-da. Arzuha, Kuranda gelýär, es-semawat wal ard. Ini ne gadar jennetiň asmanlar bilen ýerde diýipdir-da. Ýani şu ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýabşyrmaly. Şu jennet diýeniň ini boljak bolsa. Bu tuly uzynlygy ne gadar bolmaly Allah Taala bilýär. Wujuhu ýewme izin naime. Şoňa giren adamyň ýüzi gözleri awadan, nygmatdalygy özi belli diýer. Wujuhu ýewme izin naime li sa'iha raziýe diýer. Öz çeken zähmetlerinden razy diýer. Kutufuha daniýe, baglarynyň miweleri diýe ýakynjak diýer. Sururi merfu'a, her ýerde ulakan-ulakan tagtlar şol bag wysalygy tasawwur et. Awadan baglar. Her bagda porum-porum miwe bar diýýär-de. Sen şo naryňdan nar çykýar, almaňdan alma çykýar, o tada o jürede. Şu almaň özünden palança miwe. Naryň özünden palança miwe diýýär. Miwe. Kutufuha daniýe. Miweler diýýär, ýakynjak diýýär. O çyrmaşyp, aý ony alsana, getirsene gargyny. Oň gulagyna näme etýär diýýär, ýekini üçin şeýle dürtüp bilýäň. Başagaý birden injir ýygjak bolsaň. O jürede kutufuha daniýe. Ala sururin mesfufe. Her ýerde tagtlar guruldy. We nemariku mesfufe. Ýaňky köpçükler zatlar baglaň aşaklarynda. We zarabiyu mebsusa. Gyýmatly gyýmatly hallar, zatlar. Yed'une fiha bi kulli fakihe. Hewas eden miwaň çagyrýaň diýýär-de, şu çagyran miwaň özi saňa geljek diýýär. Ýetufu aleýhim wildanun muhalladun. Gül ýaljak oglanlar seň hytmatyňda diýerdi. Gül ýaljak oglanlar. Awadanja oglanlar seň hytmatyňda gelýärdi. Ýetufuna şu daş çöwrüň aýlanyp dur. Daýy näme gerek? Daýza näme gerek? Ejeke näme gerek? Şol daşyna aýlanyp durlar diýär. Näme gerek diýip saňa diýär. Wa hurun aýn hur zenanalar ak beden hur aýn gözleri ahuý zenanalar boljak. Lem ýetmishunne insun kablahum we la jan. O zenanlar ika olaryň ýanyna hiç bir erkek, hiç bir ynsan, hiç bir jyn golaýlaşmadyk diýdi. Şu bir bir nemet bar o asmanda. Näme etmeli? Şu azajyk dünýäniň ýaşaýşyny feda etmeli o dünýä. Täze bir zat bar ýöne o-da, yslama görä ýaşasaň, sen sen şu dünýede gönenýäň-de. Yslama görä ýaşasaň, Sen sen şu dünýede gönenýäň. Hudaý Teala Kuranda doga etdirende, Rabbena atina fid dunya hasana. Ya Allah, şu dünýede gowulyk ber diýip doga etdiripdir Hudaý Teala. Öňçe bize şu dünýe gerek, nagt şu dünýe. Gerekmi? Hawa Hudaý Teala men dinim bilen bol, namaz bilen bol, men berjek diýýär Hudaý Teala. Hazreti Ebu Sufyan radıyallahu anh Peygamberimiz davet veren näme diýýär? Ya Ebu Sufyan, kad ji'tukum bid dunya vel ahiret. Eý Ebu Sufýan gel iman getir. Kad ji'tukum bid-dunýa. Oça dünýäni aýtýar. Dünýäň hoşlugy bilen ahyretiň hoşlugy bilen geldim diýýär. E oça dünýä din sen dünýäňi abat et diýýär. Sen yzwajyňda muwafak bolýarsyň. Işinde muwafak bolýarsyň. Ýüregiň weswese bolmaýar. Ýüregiň giň bolýar. Şu giň daryň diýlegiň içinde Hudaý Taala seň ýüregiňe bir giňişlik berýär. Nämäň berekedine? Her kim bäş wagt namaz jamaatdan gaýym bolsa, Allah Taala şony bäş wagt sylajak diýipdir. Awal nämäň wädesi? Dünýe. Dünýäň daryň didenden çykar diýýär bolýaň. Öňçe pygamber dünýä wäde beripdir. Nagt dünýe gerek diýýän saňa. Hoşluk gerekmi? Jawan oglan sen şu günki öýlenilmäň gepýä. Bamyz bajamysam boljakkä. Boljakkä baba şaramşy. Boljakkä baba sen näce imanyň bar? Ýedi gat asman, ýedi gat ýerden Hudaý bar. Şoňa sen ýalbarsaň, şoňa syňynsaň, ýa Alla, şuňa haram diýerler, harama meňzeş, men göwräm çekdim, ýa Alla, sen maňa ýol aç diýseň, bir baý aga saňa söz berende, ajap baý aga söz berdi, gaýgysyz bolýarsyň, eý. Gije kelläp, kelläň gelip köpçege gaýgysyz goýýarsyň. Allah Teala Kuranda wada beripdir. Wa men ýettekiller kim Allahdan gorksa, günäden göwräni çekse, ýej'al lehu mahraja, men Allah şoňa ýol açjak. Näce ýol açjak ýa Alla? Hiç bir rowzene ýok. Nirden gelmeli ýa Allah? Hudaý Teala wada berýär. Wa ýerzuku min haýsu la ýahdesib. Güman etmeýän ýerinden berjek diýdi Hudaý. Islam, Kur'an, din gelipdir biziň öňçe şu dünýämizi hoş etmeden üçin. Sen şu jyndan ne kadar korkýarlar, jadudan ne kadar korkýarlar. Şu ne kadar adamlar jadu etýärler bilýäň. Jadudan nejat tapjak bolsaň näme? Bäş wagt namazyňa gaýym bolmaly. Öňçe şuny dogurlamaly. Namaz, namaz iş bitirer diýe. Düýn-öňňin Türkmenistanda doganlaryň biri sorapdyr, Ahun aga men ertir namaz okaýan diýipdir-de. Men ertir namaz okaýan, galan namazyny okaýamak. Magtymgulyň kitabyna şeý diýip gelipdir diýip aýtýarlar diýipdir. Magtymguly men hemme oguldan okyp ýan. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleý namazyň hakynda beýlenak. Ertir namaz gelip ýakaňdan tutar. Öýlän namaz aýdar meni unudar. Ikindini goýgan hunaba ýuwdar, ondan geçermäge habardar bol. Namaz şam, agşam namaz telmirip ýüzüňe bakar. Ýassyny terk etseň dowzahda ýakar, salat tarawyh arkaňdan kakar, ondan geçermäge habardar boluň diýýär. Magtymguly şeý diýip aýtdy. Magtymguly aýdar ne ajap işler, binamaz bendeler behiştden işler diýýär ola. Magtymguly aýtýan kepşi. Magtymguly aýdar ne ajap işler, binamaz bendeler behiştden işler diýýär. Namaz hana muýesserdir behiştler, bendeler behiştden umydwar bolun. Ki iblis aleyhüllâna mel'un şo kafir Hudaýa secde etmäni Hudaýyň gapysyndan kowlan zady ýok-a. Adam ata secde etmäni Allah'tan gapysyndan kowupdyr. Bu Hudaýyň bendesi Hudaýa secde etmäni etýär. Muň gün näme bolar olsam? Onuň şu geçenki jelsede geçdi. Şoň azaby näme boldy? Pygamber Hudaý şeýle geçip barýan men diýä, bir adam bar ýatyrapdyrlar. Bir adam, iki adam da kän adam mysalla ýatyrapdyrlar. Bärden bir däne azap berýän perişde ol okan daş alyp şeýle urýar diýär kellesine. Daş beýle atyp gitýär diýär. Omu gitýär daş getirmäne muň kellesi myljylap dargaýar, ýa bolmasa kelle dogrulanýar, ýa bolmasa gelip ýene urýar diýär. Ýa bolmasa daş beýle gitýär diýär. Ýa bolmasa ýene gitýär daş getirmäne, ýene kelle öňküsi ýalak. O men ýa Jibril bu kim diýdim diýär-de, namazy kemçilik etýän adam diýdi-de. Namaz okamaýar diýmepdir, namazy kemçilik etýän diýipdir diýär, Hudaý saklasyn. Onda şu taýdan inşallah Allah uzak bersin hemmejigimize. Gawy boljak bolsak, namaza gaýym boljak bolsak, hijaba gaýym boljak bolsak, diýanata gaýym boljak bolsak, uzak gitjek bolsak üç iş etmeli. Bir, doga etmeli. Ýa Allah özüň maňa asan et. Özüne ýalbar. Özüne sygyn. Günäden gaçjakda bolsak, namaza gaýym durjak bolsak, mesjide gaýym durjak özüne ýalbarmaly, gawy adamlar bilen gezmeli, teleke dostdan göwräni çekmeli. Ýogsam dogry bolup bolmaýar. Sen doga edip ýoldaşyň teleke bolsa, hem neşini bet, betler az, mare bet diýer. Mare bet tenha ber jan zenet, ýar bet ber jan ber iman zenet. Teleke dost ýylandan teleke diýipdirler. Ýylan näme diýseň çakýardyr. Jismiň çakýar, emma teleke dost seň janyňy da çakýar, imanyňy da çakýar diýýär. Inşallah şeýtsek hem dua, hem gawy adamlar bilen gezmek, gawy kitaplary okamak, gawy guruhlar bilen bolmak, gawy jemaat bilen bolmak, hem telekeden göwräni çekmek inşallah şoň bereketine düzeler, dünýämiz abat bolar, ahyretimiz hem abat bolar. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.